Yine bir bilmel meselemiz var. Şimdi öwde inşallah üç haftadan geliyor. Ramazan ay erti Ramazan ay makam, Ramazan ay de makam dip tuz. Niyet etiye şu tariqa. Eğer erti Ramazan ay bolsa men arada tuttuğum diye. Ramazan ay bolmasa men arada diye. Şu niyet bilen geliverse erti Ramazan ay bolsa da niyeti bolmaya. Son niyeti qat'ane bolmatta. Tekrar edeyim. Ramazan ay bolsa men arada diye. Ramazan ay de olsa men arada diye. Bir vaqt erti Ramazan ay da olsa arada bolmaya. Emma erti Ramazan ay olsa Ramazan ay. Ramazan ay olmasa da men nifil tutyan nite. Manna hop Ramazan ay bir vaqt bolasa aradası bolya. Be her hal arada badı da içinde. Hazır bir tarafı yok dedi. Ramazan ay olmasa nifilli yani. Hop arada da olsa nefillikten çıkarakana fardı geçer evet. Onun diyarı yok. Yani rahatsa hop nefilliyip tutmalı. Erti Ramazan ay bolsa olmasa deyip vermeli. Şekli gün nefilliyip tutamalı. Ramazan ay olsa öyle hot beylek geçiyor. Ramazan ay olmadı nefilin oluyor. Ramazan ay niyet ediptir. Aradasın başlaptır. Gün yaşmaka ağzın açağasa hem bir gün kaza hem kefaret vermer. Kefaret yani 60 gün iyi ve iyi. Bir gün etberme yani. Hatta 59 gün tutup 60 gün tutmasa yine olmaya kayta başlamalı ya da. 60 gün iyi ve iyi. İydi fitr, iydi kurbanla arasında bolmağını bütün hikaye arada tutmalı şu bir günün beraberine. Bir gününe kaza etmeli 61 gün olmalı ya da. Ama bunu başaracak ya yaracak değil. Çınnan başarmayan hili olsa ona 60 nefere tağam vermeli, baş fitre miktar vermeli de. Recep ayda, Şaban ayda bilişilce bir vaqt aradasını bozağasa. Ramazan aydan başka vaqta. Mana keffare yok. Doğru günahkar oluyor. Yani keffare yok. Fat qada amal oluyor. Dehret qılıp tuqa. Aradadığı yadını düşüvati. Birden su ağzına gitse aradasa bozuluyor. Ondan sonra dehret qılanda qusl edende arada geçi olsa beter qarqara edip ya burnun ağır bilen çayqan olmalı, bärrekten etmeli. Aradan açılıyor yani akşam mesele saklanıp gelmeli oluyor. Kulada şunu bilmeli. Haytı bir adam bilgeçilce ağzını açsın ya uzur bilen açsın ya bir formla ağzı açılsın hemmesine vacip saklanmalı şu akşam mesele. Şayet de bir neçe vaqt mustahab bolun saklanmak. Behar saklanıp gelmeli. Ağzı qanasa, qandan da içine giderse, eğer şol içine giden qanı ağzını qızartacak miqdar, tükürüğünü qızartacak miqdar känrejik bolsa ağzı açılıyor. Yöne beter bir qatlan yartiyancak ağzı giderse, onna ağzı açılmaya diye kitaptı. Tükürük giden yalı olacak da. Bir adam ağzı açar bollu muqadip, mesela ağzı açar bollu deyip qıyğırışyalı, hop çağağın meğer qıyğırını boladı deyip ağzını açıyor. O görüyor ağzı açarlık bolmağınır. Ve fakat qada edamalla, kefaret yok mu? Yeselerlik vakti var mı kadip? İyi oturttur görse, günün ok geliyor, bir adam nifat qada etmeli. Kefaret yok. Bir vakti bir adamı bir katı zerp bilen, vurma bilen, ya katı bir şedid zatla bilen tehdit edilse ağzını aç deyip açamallah. Kefaret de yok, fakat bir gün qada oluyor. Bir taravan ne meseleleri var? Peygamberimiz aytıptır. Bir adam, yanında aytdım, günnüydini Huday farz etti deyip arada tutsa, Peygamber akşamını taravasını sünnet etti deyip taravanı okuysa, zenananla öylerine yeke, erkek adamla cemaat bulup okuysalar, eneden nogma günahdan pek bollu deyiptir. Qaim bellemeli atlamız var, doğaslamız. Hatım, tarava, doğru sünnet. İçinde riayet etmeli lazımız var. Beter çalahım okuyup, rükû nâmediği belli de, secde nâmediği belli de, qıraat nâmediği belli de beytmeli. Muft şeytana ağırlanmayalım. Zayıf şeytanlara ya nefsimin uğruna edip,
Oqoy 5 daga soňram bolsun. Ya hatymda gaty kitabyň ýokuş görýän zady şey, Fatawa-i Qazihan diýen kitabymyzda bar. Hatma qari okypdy. 4-5 nefer dedi. Senne üýmän haçan ruku etjek bolanda üýsen, be peýgamberimiň zamanyndaky munafyklaryň alamatyna meňdeýe gaty bir haram işdir diýip aýtdy. Bu cemaati üýşürip, qaryny üýşürip, sogap birazyn etjek diýip, beýdip dogry munafyklyk ýok, elhamdülillah imanymyz kamil. Ýöne olary meňde mälim. Has bolmaýan bolsa, oturup oky. Sogabyňa ýarty bolýar. Ýöne o jürek bir ola qanmyr biderek zatla gelmeýär. Elhamdülillah Hudaý kudret beren bolsa, o 5-6 gün ýa-da bir ay geçişe bol. Sogabyň alynadym. Has yaramaýan bolsaň-da, o jürek bir biderek işler etmellädi. Ol hatma okulypdy, uly millet cemaatda-da şakyr-şukur edip taşady gelen bolsaň, ýa güýmenen saman etip kelseň, her näçeňe geçýär şo wagt, sogap bilen geçdinde. Has bolmasa oturup bir üýüp durmaly hulada şoňa. Ondan soňramda hiç tarawa buyurulmatyk bolsa bolmaýarmy diýen kep aýtmalar diýär. Beýrek ol qoňunalardan diýär. Ýa-da araday bolýa, hiç tarawa öz bize kän nawa boljak ýaly bolýar, başga wagt okuymasak diýse-de ulunalardan şaýatda hatara düşsün Hudaý Taala itiraz bolýar diýär. Dilimizde gaýym bolmaly din urunda. Ya araday qyyn bolýar, şoňa öz bize farz bolapdyr, bir rahat ýeden bolsak näzire bolýar diýip bize zatlary aýtmaýlyň, habardar bolaylyň. Bir ay doganymyz aýdasa-da ýöre gaty istigfar etmeli bolar. Ýöre hatarly emelerden de. Bab elhamdülillah erki adamlara cemaatde hem zatlar bolýar. Denaly bir näme form okuymaly. Jami-ul Sagir diýip bir hadis kitapda şonda aýdýar. Denana ýeke namaz okuysa, üýşüp okuyandan 27 beraber sowap kan diýär, 25 beraber. Emma erki adam cemaat bilen okuysa 25 beraber diýär. Ýeke-ýekece